1964-nji ýylda Kyrgyzstanyň paýtagty Beşik şäherinde geçirilen Orta Aziýa we Gazakystan respublikalarynyň 3-nji bäsleşikli kino gözden geçirilişine şükür bagşy filmi karardan ýytalyşy ýaly insan perwerlik, halkylyk we häzirki zaman many ýaýlymynyň ekrana täzeçil kinematografik usuly bilen filosofik ähengde janlandyrylmagy üçin diýen birinji derejeli şahatnama eýe boldy. Filmin sadyny ýazan kompozitor Nurhan Mehmedow aýratyn ýürüýti şahatnama bilen syýlanandy. Gidelim. Yine belli umid, ona bir yer eşitti halk, ahını alsın. Halklar onu verip, dinç umidin, yer bahşetti ona, çeşme bansın. Ol çeşme coşurdu, olup değil derya, adamdan hepinin suat derya. Sada düşünen adam dünyada en bagıtly, en baý adamdır. Beýik saz akyllary Iyogann Sebastian Bach dünyada adam aňyny tolgundurmakda, onuň duýgusyny oýarmakda en okuyuply, zekinli ustad bolupdyr. Onuň düýp manasy durmuşyň en agyr külpetlerini, tükenüksiz oý pikirlerini durmuşa ornuşdurmak bilen baglanyşyklydygyny ýüze çykaranlygydyr. Bach şu pikirlerini öz dürüjçülüğünde şöklelendiripdir. Mozart'ın humanizm häsiýeti, onuň dünýä garaýyşynyň aýratynlyklary, onuň sunwatynda bütünlüği ýüze çykýar. Onuň dürüjçülük usulyny täsir edýär. Dünýäň gözelligi adam, sazlaşykly gözbaşy bolsa, durmuş. Ine Mozart'ın çeperçilik dünýä garaýyşy. Men Bachy Mozart'y dinlesem ähli gussamy, durmuşda duş gelýän şowsuzlugyny diýär. Ähli sunwat eseri ilki bilen adamda şu duyguýuny, adamyň elmydama şer işden, yamanlykdan beýikdigini ünleýän duyguýuny oýarmaly. Ýöne şeýle duyguýuny oýarmagy okuyuply adam üçin onuň tebigi zekini ujuýupsyz bir zatdyr. Ol adamyny söýmeli, çyn ýürekden, hem şatlykly, hem gussalygyny adamyny söýmeli. Hut adama bolan şu söýgü bolmasa, tebigatyň genial adamlarym özünden soň ýaşajak eseri döredip bilmez.
Kämillerin edehedi her zaman kesfini yürütçük şägirt saýlaýar. Aňda baryn, kalpda baryn aýaman, adam özün adamlara paýlaýar. Begenip, gowanyp, şatlanyp, böküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, halwyn keşde öýdümleri paýlaýar, gazal goşga, aýdymlara paýlaýar, adam özün adamlara paýlaýar. Mahal bir tewekkül iş edýär, eden işin begaýratlar puj edýär. Güllen näzik yüregini daş edýär, ansabyny ýuwdanlara paýlaýar, bir kör zeki nadanlara paýlaýar. Adam özün adamlara paýlaýar. Adam ömrün adamlara paýlaýar. Hem ömrün insandan bognap ýygnaýar. Şonuň üçin bu dünýäden gidenine süýndürüp, syýndyryp asman ýyllygyn zemine de sığmayar, asmana da sığmayar.